Bir sahabaň biri bir däne çadyr bar elinde, çadyryň içinde bir gyk-çyk bar. Agzynda baglap alyp gelýär. Pygamber Hudaý salam ýanyna geldi diýýär. Oňam şeýle açdy diýýär. Bu näme? Onda ýa Resulullah şu närsani serçäň çagasy diýipdirler. Om enesi de dogry ýaňynyň üstünde ýatyr. Enesi şonuň üstünde turan akdy. Onda ýa Resulullah men şunuň närsani çagasyny şu taýdan ekeziň arasyndan diýen ýaly türkmen dilinde şu taýdan alyp gaýtdym. Ozam muňda enesi doly men kellämiň depesinde aýlanyp dur, aýlanyp dur, al aýrylanak. Onda men näme etdim diýýär. Çagajyklar, çagajyklar uçup biljek ýaly. Ýaňky çadyrymyň arasyn açdym diýýär. Ene-de gel akan diýýär, ýaňky çagajygyň üstüne gondy diýýär. Munda bagla akan alyp gaýtdym diýýär. Näsini bäri getir diýipdir. Goýuşda-da goýupdyr. Aýtdy diýýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ki wede şu nagadar Şu ene çagajyklaryny gowurýar. Öldürjegini bilip dur. Onda-da şol çagajyklaryň üstünden aýrylanak. Onda ýa Resulallah şeýle bir ýagdaý, Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy diýýär ki, Allah tebarek we taala mundan da bendelerine beter mähriban diýdi. Bir zenany tapyldy diýýär, esir zenanlaryň arasynda. Şoda hem beýle şeýle ýaýnap beren. Oşa ýaýnap barşynda bir dinde bir däne oglanjygy gujaklakanam süýt bermän durdy. On Pygamber Hudaý sen şonda aýtýar ki, nagadar şi enesini, şul ene nagadar oglany gawarýar. Aýa bolarmy ki şi ene oglanyny odaklasyn? Ýa ýa Resulullah hergiz bolmar diýdiler. Allah tebarek we taala şu eneden 70 barabar öz bendelerine mähriban diýdi. Allah te bizi odaklamaklyga aslan rızaýeti ýok. Emma näme etmeli wagty ki biz özümizi oda laýyk etýär. Onsoň şu taýda musulman dogan Allah Taalanyň muhabbeti ýürekde jaýlaşmaklykdan çürim tenha ýol näme biz nefsimize ters özümizi, hanabadamyzy şeriata muwafyk etmeklik gerek. We diýanatda da muhim terim bir amal näme? Diýanata kömekçi bolmaklyk. Inki men özüm gawy, halk bilen işim ýok, bu Allah Taalanyň ýanynda gawy däl.